Mari şäherinde köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň birinji gatlarynda goşmaça salynan otoglar, pristroýkalar ýykylýar we köp gatly jaýlaryň öňündäki baglar çapylýar. Ýaşaýjylar öz başda kuran bu otoglarynyň ýumrulmagynyň öňüni almak üçin çäre görmäge tinanşýarlar, şol sanda häkimetlere ýüz tutýarlar. Edil şu günler şäheriň bir näçe ýerinde şol sanda Kemine, Maktamguly we Atabaýew köçelerinde ýerleşýän ýaşaýyş çaýlaryň öňündäki pristroýkalary aýyrmak boýunça işler geçirilýär, ösüp gülläp duran agaçlar we güller çapylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň bu arada 23 martda beren maglumatlaryna görä ýaşaýjylar ýumrulan goşmaça otoglarynyň materiallaryny satyp çeken ziýanynyň öwedini azaltmaga tinanşýarlar. Pristroykalaryň materiallaryny adamlar deger-degmede satýarlar. Howlullaryň içi ýykan ýumran. Dip habarçymyz bilen gürleşen marly ýaşaýjy gurrun berdi. Howlusy ýumrulan ýaşaýjylaryň sözlerine görä jaý eýlerine öz guran goşmaça otoglaryny aýyrmak barada ilki öý dolandyryş edaralaryndan buyruk berilipdir. Soňra polisiýa işgärleri öýme-öý aýlanyp bir hepdäniň dowamında pristroýkalar aýrylmasa gönüden-göne ýykyljakdygy barada duýduruş berilipdir. Hema ýaşaýjylar öz goşmaça otoglaryny gurdurmak üçin öňünden ruhsat alanlygyny aýdýarlar. Pristroýkalara öň şäher häkimlikleri tarapyndan ruhsat berilipdi. Ýagny pristroýkalary gurmak üçin kwartiranyň eýdi häkimligi pul berip, şol goşmaça ýeri satyn alandygy barada, ýagny ony resmileşdirendigi barada kagdylary bar. Dip ýaşaýjy aýtdy. Mari şäheriniň köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň öňünde goşmaça otoglaryny guran ýa-da bag eken ýaşaýjylaryň ençemeti bar. Indi goşmaça otoglarynyň howlularynyň ýumrulmagyndan howatyrlanýan ýaşaýjylar köpçülikleýin häkimetlere ýüz tutup ýykmazlygy soraýarlar. Käbir ýaşaýjylar ýaşamaga başga ýeriniň ýokdugyny aýdýarlar. Biz iki otogly jaýda 16 adam bolup ýaşaýardy. Ýagny atene 3 oglum, 3 gelinim, 8 sany agtygym bilen gyslyşyp ýaşaýardy. Jaý satyn alyp çağalarmy göçürmäge pul ýagdaýymyz bolman soň öz ýaşaýyş jaýymyzyň daşyny goşmaça otog gurduryp jaý satyn almagy mümkinçilik döreýänçe ýaşap otyrys. Dip maşgala başı gurrun berdi. Ol maşgalada kireye jaý almagy maddi mümkinçiligiň ýokdugyny we jaý hem yer almak üçin ýazylan nowatyna 20 ýyl bäri garaşýanlygyny gurrun berdi. Marly ýene bir ýaşaýjynyň gurrun bermegine görä ol birinji gatda ýaşaýan öýüniň öňünde denç almak üçin bag ekip daşyna haýat aýlapdyr. Meniň dem gysma keselim bar. Men daşyna goşmaça jaý däldi. Resotka aýlap içine tapjan gurnadym we bag wagtça gülekdim. Men tomutda dem almagym kyn günleri daşary çykyp howadan dem alyp oturmasam bolanok. Men hem vilayet häkiminden bag wagtçaly gülli mellegimi ýykmazlygy soramak üçin häkimlige ýüzlendim. Dip marly ýaşaýjy aýdýar. Emma aladaly ýaşaýjylaryň sözlerine görä häkimlikde ardatçylar kabul edilmändir. Adamlar her gün vilayet häkimliginiň gapysyna häkim bilen görüşüp gürleşmek niýeti bilen garaşyp oturýarlar. Emma kabul edilmeýär we günne häkim ýerine ýok. İş saparyna diýen jogaplar eşitip gaýtmaly bolýar. Dip häkimlige baran ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk radiosy hem Mari vilayet häkimliginden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Edaranyň web saýtynda görkezülen telefon belgilerinde jogap berilmedi. Emma edaranyň işgärleri pristroýkalaryň ýykylmagy bilen bagly mesele boýunça ýüz tutýan ýaşaýjylaryň köpdigini anonimlik şertinde habarçymyza tasdikladylar. Olaryň sözlerine görä käbir ýaşaýjylar özlerini ören aladal alyp barýarlar. Birdenan hatda öz janyny kast etmek haýbatyny hem atypdyr. Azatlyk bilen gepleşen marly ýaşaýjylar adamlaryň guran goşmaça otoglary we baglary ýumurlarka köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň howlularynda çağalar üçin oýun meýdançylarynyň ýerinde gurulan dükanlara we kafelere ruhsat berilýänligine ünsü çekip nägeli bolýarlar. Bu aralykda Libabyň administrativ merkezinde şu günler dükanlar ýykylýar. Azatlygyň vilayetdäki çeşmeleri Türkmenabadda onlarça dükanyň ýykylanlygyny, olaryň esasan 3-nji kwartal we suw toplumy diýilip adlandyrylýan etrapçylaryň arasyndaky köçelerde şeýlede 80-nji döwlet azyk haritleri dükanynyň golayyndaky köçede ýerleşýänligini habar berdiler. Mundan başga awtologlaryň gatnaýan esasy ýollarynyň ugrunda ýerleşýän bir näçe sowda nokatlary hem ýykylipdyr. Türkmenabadly telekeçileriň sözlerine görä ýykylan dükanlaryň arasynda azyk haritlerini, mebel, öý tehnikasyny, kosmetikany satýan sowda nokatlary, tikinçilik hyzmatlaryny, fotosurat we terjime hyzmatlaryny hödürleýän desgalar we naharhanalar bardy. Bize aýdylysyna görä ýaşaýjylar zerur haritlary etraplaryň has iç tarapyndaky dükanlardan, sowda merkezlerinden ýa-da bazarlardan satyn almaly diýilip buyruk berilipdir.
bu gurrun säheriň içinde tizi aýrady. Dip yerli telekeçilerin biri azatlyga gurrun berdi. Telekeçiler bu çäreler şäher häkimliginiň görkezmesi bilen alınıp barlyar dip özlerine aýdylandygyny gurrun berdiler. Hem Azatlyk radiosynyň Türkmenabadyň häkimliginden bu ýagdaýlar barada tesbir almak boýunça densi inançygy oňy netije bermedi. Dukanlary ýykylan telekeçiler öz işini dowam etdirmek üçin täze yer tapmagy inançýarlar. Olar täze sowda nokudyny açmagyň aňsat däldigini belläp korrupsiýa töwekkülçiliginiň bardygyny aýdýarlar. Täze yer almak üçin täzeden para bermeli boljagyny meňzeýär diýip söhbetdeşleriň biri aýtdy. Yerli ýaşaýjylar dukanlaryň ýykylmagynyň özleri üçin oňoýsuzlyk döredönligini aýdýarlar. Biz köplenç bazara gitmeden şu yerdäki dukanlardan et we beýleki ady önümlerini satyn alýardyk. Dukan eýeleri bizi tanardy. Käte kardyna hem harit bererdiler. Dip Türkmenabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Mundan öň Türkmenabatda ýaşaýyş çaýlaryň öňündäki pristroýkalar hem ýykylypdy. Şäherde ýaşaýyş çaýlaryna goşulyp gurulan pristroýkalaryň şeýle hem köne 1 we 2 gatly jaýlaryň ençemesiniň ýykylanlygyny habarçylar 30 dekabrda habar beripdi. Şonda maşgalalaryň onlarça sowukda köçede galmak howpuna duçar bolupdy. Türkmenistanda ýaşaýyş çaýlaryň öňündäki pristroýkalaryň we hususy dukanlaryň köpçülikden ýumurulmagy 10 ýyla golay wagt mundan öň başlandy. Şondan bäri häkimetler guramaçylykly we köpçülikliň görnüşde wagtal geçirilýän bu çäreleriniň sebäplerini resmi taýdan düşündirmediler. Resmilerin käbir çykyşlarynda şäherleri awadanlaşdyrmak we görki wozýan zatlary ýok etmek ýaly maksatlar agdalypdy. Şeýle ýagdaýlar paýtaxt Aşgabatda we ýurduň beýleki iri şäherlerinde bolupdy. Türkmenistan'da dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda Lewap Sewtinä kawarçymyz Çerjek etrawynyň bir näçe orta mektebinde bit aladasynyň güýçlenenligini, enatalaryň bite garşy görüşde serişde tapman kösenýänligini habar berýär. Okuwçylaryň enatalary ilki 2 ýeke çaganyň saçynda tapylýan bitleriň beýleki çagalara hem geçip Sewitdäki bit ýerüýüşiniň has giňemeginden arada galýarlar we degişli gulluklaryn geleňsizliginden nägile bolýarlar. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulşan enatalaryň we muallimlaryň tasdiklamagyna görä, bu alada soňky hepdelerde hassa güýçlenýär. Sınıflaryň käbirine bir wagda bir näçe okuwçynyň saçyndan bit tapyldy diýip yerli çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, yerli sanitariýa we epidemiologiýa gullugy enatalaryň bildiren aladasyna wagtyna baş galdyrmaýar. Çerjek etrawynyň 22-nji orta mektebinde okuyan okuwçynyň enesi agtygynyň saçyndaky bitlerden dogla düşüp beýleki enatalar we muallimler bilen habarlaşanlygyny görüň berdi. Şondan bit meselesiniň diňe bir okuwçynyň okuyan sınıfyndaky alada bolman etrawyň beýleki mekteplerine hem kellagra öwürlenligini aýdypdyrlar. 10-njy sınıfda okuyan aktygymyň saçyna bit düşdi. Sınıfdaşlaryndan we mugallimlerden sorasa munyň etrawyň köp mekteplerinde duş gelýänligini aýtdylar. Geň ýeri mugallimler bu arada sanitariýa gullugyna hiç saat aýtmazlygy soraýarlar. Biz enatalar bolup degişli gulluga ýüz tutduk. Aradan bir hepde geçse-de hiç hili çäre görülmedi. Dip etrap ýaşaýjysy habarçymyz aýtdy. Okuwçylaryň arasynda ýaýran bitler baradaky aladany Çerjek etrawynyň 6-njy, 20-nji, 22-nji, 31-nji mektepleriniň şeýle-de Farab şäherindäki 2-nji mektebiň okuwçylary we muallimler hem tasdik etdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, mekteplerde bu mesele barada açyk gepleşmekden, gurrun etmekden gaça durýarlar. Muallimleriň käbiri enatalar bilen gurulşanyny bitleriň çagadan çaga geçýänligi barada gurrun etmezligi soraýar. Olar bu gurrunlaryň resmi idaralary yetmeginiň mektep ýolbaşçylar üçin goşmaça kellagyr döredip biljekdigini aýdýarlar. Etrap ýaşaýjylarynyň biri habarçymyz bilen söhbetdeşlikde özüniň we tanışlarynyň sanitariýa gullugynyň işinden ören nägiledigini aýtdy. Sanitar gulluk hemişe şeýle olara ýüz tutmagyň peýdasy ýok diýen ýaly döwlet idaralaryna problema diýip aýdylýan zatlaryň köpüsi kagyd ýüzünde galýar. Adamlar soň öz alagyny özleri gözlemeli bolýar. Adatça bolşýaly enatalar mektep okuwçylarynyň arasynda güýçlenen bit ýerüýüşinden öz güýçleri bilen goranmaga çalışýarlar diýip bir ýaşaýjy aýtdy we ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda adamlarda ne ýeterlik pulun, ne de etraplarda
el yeterli wagtdan satylýan derman näriniň arasaçylyk serişdeleriniň bardygyny belledi. 22-nji mekdebiň okuwçysy adatlyk bilen söhbetdeşlikde bazarlarda bite garşy diýilip satylýan ardan serişdeleriň köplenç netije bermeýänligini, gury çykdazy bolýanlygyny görüň berdi. Bazarda Hytaýdan getirilen arzan şampunlar satylýar ýöne olar kän kömek edenok. Türkmenabadyň gök bazarynda rus haritlarynyň arasynda gymmatrak serişdeler bar. Ýöne olary hem her maşgala alyp bilmeýär. Etrawyň 6-njy we 33-nji mekdepleriniň okuwçylary we olaryň enatalary bit baskysyndan diňjek bolýan adamlaryň käbiriniň çykalgy ödläp howply usullary hem ýüdürýänligini görüň berdiler. Käbir adamlar köne ýaşuly adamlardan eşiden usullaryny ulanýar. Öňler bitten saplanmak üçin kerosin ulanylýardy. Emma indi onu tapmak kyn. Käbirleri vodorod peroksidini saç boyagy bilen garyp bite garşy derman edip ulanýar. Hatda 9 göterimlik ergin ulanıp çağanyň kellesini ýakýan halatlary hem bolýar. Eli ýoka maşgalalaryň käbiri tarakan ýa-da garynja öldürýän serişdeleri ownadyp şampun ýa-da suw bilen garyp ulanýar. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Aýry-aýrylykda gürleşilen ýaşaýjylaryň sözlerine görä, bu synançyklar diňe netije bermän goýmaýar. Eýsem çağalaryň saglygyna weküm saryp howply ýagdaýlaryň emeli gelmegine sebäp bolýar. Käbir maşgallar başga alaş tapman çağalarynyň saçyny sirdirmeli bolýar. Yorgun nüşekdaşlyklaryny otlap bitten diňjek bolýan hem azal. Türkmenistan ýurtdaky işsizlik we garyplygyň derejesini açmaýar. Halkara Zähmet Guramasynyň 2024-nji ýylaky maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň işleýän ýylatyň takminan 47 göterimi işleýänligine garamazdan ören garyp orta derejede garyp ýa-da garyplyga golay derejede ýaşaýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump hepdeniň ahirinde iki tarapyň Iranyň energiýa infrastrukturasyna hüjümleri 5 gün ýyda süýşürmegine sebäp bolan gepleşikleri geçirenligini ma'lum edenden soň Tehran bilen ılalaşyk baglaşmagyň ören çynlyky mümkinçiligini görýänligini aýtdy. 23 martda Air Force One uçaryna minmezden öň jurnalistlere beren interwýusunda Trump ýöriti wekili Steve Witkowyň we Trumpyň gewsi Jared Kushner'iň Iran tarapynyň başlangyjy bilen ýokary lider Mojtaba Khamenei bilen dälde Iranyň ýokary derejeli lideri bilen gepleşiklere gatnaşanlygyny we bu gepleşikleriň esasy ılalaşyk nokatlaryna getirenligini aýtdy. Olaryň indi ýadro ýaragy bolmaz, olar muňa razy bolýarlar diýip Trump aýtdy. Bularyň hiç biri bolmasa ılalaşyk ýok diýip ol belledi. Irandaky resmiler we döwlete degişli metbuat şeýle gepleşikleriň geçirilýänligini destinariýet etdiler. Islam rewolýusiýasynyň sakçylary korpusuna ýakyn bolan Tasnim we Fars habar agentlikleri Tehran bilen Washingtonyň arasynda gönüden göni ýa-da gytaklaýyn hiç hili gepleşikleriň geçirilmeýänligini aýdan çeşmelerine salgylandylar. Birleşen Ştatlar bilen hiç hili gepleşik geçirilmedi diýip Iranyň parlamentiniň başlygy Muhammed Bakir Kalibow X-däki maglumatynda ýazdy. Axios we Reuters ýaly habar serişdeleri ada agzalmadyk çeşmelerine salgylanyp, Müsürüň Pakistanyň we beýleki ýurtlaryň Birleşen Ştatlaryň we Iranyň arasynda habar gatnaýanlygyny ýazdylar. Reuters Pakistanyň resmiýetine we başga bir çeşme salgylanyp, uruşyň soňuna çykmak barada gönüden göni gepleşikleriň şu hepde Islamabadda geçirilmeginiň mümkindigini habar berdi. Şol bir wagtyň özünde Oman Hormuz boğazy üçin howpsuz geçiş çärelerini ornaşdyrmak üçin işçiň hereket edýär diýip ýurdun daşary işler ministri Badr al-Busaidi Trumpyň Birleşen Ştatlaryň uruşyň soňuna çykmak barada netijeli gepleşikleri geçirenligini aýtmagyndan gysga wagt öň sosial mediada ýazdy. Bu çuňur jikmejik we konstruktiv gepleşikler bir hepde dowam eder. Men olaryň häsiýeti we ähňi esasynda Harby ministrligi Iranyň elektrik stansiýalaryna we energiýa infrastrukturasyna garşy islendik we ähli harby hüjümleri 5 günlük möhletde ýyda süýşürmegi tapşyrdym diýip Trump 23 martda sosial mediada ýazan habarynda togtaduşyň gepleşikleriň üstünlügine bagly boljagyny sözüne goşupdy. Washington bilen Tehranyň arasynda gepleşikleriň geçirilýänligi barada öňünden hiç hili
beýanat bolmady. Israil tarapyndan bu ýagdaý barada destine açyk tesbir berilmedi. Trump'ın eden beýanatyndan soň Israil Iranyň merkezine howa hüjümlerini geçirýänligini yglan etdi. Biz 1-nji, 2-nji we esasan 3-nji tapkyrdaky ýol başçylygy ýok etdik, emma biz iň hormatlanýan we lider diýip pikir edilýän adam bilen iş salışýarys diýip Trump jurnalistlere aýtdy. Biz uranyň baýlaşdyrylmagyny islemýäris, ýöne baýlaşdyrylan urany isleýäris diýip Trump bildirdi. Trump'ın eden beýanaty Iranyň möhüm Hormuz bogazyny açmak üçin belirlenen wagt möhletiniň golaylan pursadyna gabat geldi. Trump Tehrana 23-nji martda Washington wagty bilen agşam saat 7:44-de çenli, Merkezi Aziýanyň wagty bilen 24-nji martda irden saat 12:44-de çenli dünýäniň newit we gaz üçinçiliginiň takminan 20 göterümini dolandyrýan esasy suw ýoluny doly açmak üçin wagt berdi. Bolmasa Iranyň elektrik stansiýalarynyň ýok edilmegi ýaly agyr netijeler bilen ýüzüýüz boljakdygyny duýdurdy. Bu duýduruş Trump'ın Birleşen Ştatlaryň maksatlarynyň köpüsine ýetenligini öňe sürmek bilen harby operasiýalary ýatyrmagy göz öňünde tutýanlygyny aýdandan bir gün soň boldy. Şeýle hem Pentagonyň Sewite müňlerçe goşmaça gurýer güýçlerini iýerýänligi habar berildi. Iran eger Trump elektrik stansiýalaryna zarba urmak baradaky haýbatyny ýerine ýetirse, jogap gaýtarjakdygyna söz berdi. Iranyň adam hukuklary topory Hrananyň maglumatyna görä Birleşen Ştatlar we Israil 28-nji fevralda hüjümleri başlanandan bäri uruşda 3000-den gowrak adam ölüpdir. Çaknaşyk başlanandan bäri Brent çyg newitiniň bahasy ören ýokurlandy. Ýöne Trump'ın Iran bilen gepleşikler baradaky sözlerinden soň düýpli pete gaçdy. Trump metbuatda eden çykyşynda geçen hepde Iranyň newitine garşy sanksiýalary ýeňilleşdirmek baradaky kararnyň ulgamda mümkin boldugyça köp newitiň bolmagyny islenligi üçin kabul edenligini sözüne goşdy. Bu karar Iranyň ýakyn gündördaky nişanalary edýän hüjümlerini maliýeleşdirmäge kömek edip biljegi üçin tanqid edilipdi. 23-nji martda gün ortan Brent çyg newitiniň bahasy bir barel üçin takminan $102 deň bolup, tas 9% pete gaçdy.